Awganistanyň polisiýasy Hindistanyň Herat şäherindäki konsulxanasyna hüjüm eden agyr yaralanan adamlaryň güýçli ok atyşyndan soň öldürilendigini habar berýär. Bu hüjüme adından 4 söýüşçü şol sanyny janynyň geçen hem atnaşdy. Resmiýetiň berýän maglumatna görä, atyşyň netijesinde odalan binadan Hindistanly işçiler aman çykarylypdyrlar. Maglumatlara görä hüjümde 2 polisiýa ofiseri ýeňil yaralanypdyr. Pakistanyň Demirazyk Waziristan Tire Taypalar regionunda ýurdun yer we howa güýçleri töweşijide guman edilen adamlara garşy operasiýalary geçirdiler. 3 gün bäri dowam edýän operasiýanyň netijesinde Miraly şäheriniň käbir bölekleri harawaçylyga öwrildi. Harwa resmiler operasiýanyň dowamında ýüde golay töweşijiniň öldürilendigini öňe sürýärler. Yerli resmiler bolsa esasan parahat ilatyň ejer çekendigini aýdýarlar. Gazagystanyň Astana şäherinde polisiýa özlerini prezident köşküniň daşynda zynjyra baglan demonstrantlary tutsak etdi. Protestçiler özleriniň emläğiniň konfiskasiýa edilmegine garşy çykdylar. Protestçiler öz mellek ýerleriniň döwletiň zerurlugy diýen kethitleme bilen alnandygyny, emma olaryň kommersiýa bähwitli ele geçirilendigine ynanýandyklaryny aýdýarlar. Olar öz ardalaryny aýtmak üçin prezident bilen duşşygy talap etdiler. Siz Azatlyk radiosynyň şu günkü täzelikleri bilen tanyş bolňyz.